Men onu yeňmelidim. Näme üçin men onu yeňdim? Men onu yeňmelidim. Näme üçin men onu yeňdim? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Näme üçin? Men onu yeňdim. Sana hükmanmıdı şonu yeňmek? İnnol adam hiç açan bana kıydını vermez. Hiç açan kıydını vermez. Ödeyelli akmak. Sana gerilen şodu. Ben sana ne? Al, al, ne? Al, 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 al. Sana gerilen şodu. Senin çınar görüp billersin. Onu sana görkönmenler. Sana gereğim sol. Al, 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 al. Sana gereğim sol. Gereğim sol. Geri yaşı. Evlilik midir? Görsen nerede ekenin? Oğulları aytmadık bolsa, sen tapar yalanda. Sen bolşuna, bir daha hayran kal. Siz şöyle de olayın. Yeri pelvan, näme aydarsın? Yarışıp soransoň, ýitirim olaýdyňmy? O ýerde sen bilen duşşy adamlar bardy. Habar beriş derişlelerine öz ýeňişiň magrada gurrun bermeliň. Sen bolşuňy mene düşünmedim. Diňe menem däl. Hiç men düşünmedi. Ýeşene ýaşyk maksady araňyzdan ustatyry saýlap almakdy. Şoň üçin ýaşy uludanam guramady. Ýetäti ýaşlar indi öňümizde. Hem moda şu wagtdan öz ýüzüň görkäýdim. Ýeri. Sen ähwady unutdyň. Näme aydarsın? Hemmesi gowy. Kırmızı sen. Diňe. Öz aladan bilen galmak isledim. Men öz aladam bilen galmak islemedim. Näme? Aladan bilen galmak islemedim. Hiç açan. Öz şahsy bähbedin üçin. Sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş kazanmagyň üçin elimde baryn etdim. Ýaxşy şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmagy derek ýekelikde hasra çekip gördüm. Muň sebebi näme? Düşündirdim. Ben bilerim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümiň alada sülen boldum. Bu ýyny hem öňümizde. Sen moda şu wagtdan öz ýüzüň görkäýdim. ýeri. Sen ähwady unutdyň. Näme aydarsın? Hemmesi gowy. Kırmızı sen. Diňe. Öz aladan bilen galmak isledim. Men öz aladam bilen galmak islemedim. Näme? Aladan bilen galmak islemedim.
Bir saçan öz şahsy bähbediň üçin sen hakda alada diýerler unutmagyn. Men sana inanmam. Sen ýeňiş adamlaryň üçin elimde baryn etdim. Ýaxşy şertler döretdim. Sen bolsa öz ýeňişiňe gowanmaga derek yekelikde hasra çekip gördüm. Muň sebebi ne? Düşünür da man. Men bilesim gelýär. Ählisi dogry. Mendiň öz söýgümi alada silenmannam. Bu ýyny hemmeleri äşkar bolupdyr. Yer meni başga çykargylamy diýsene. Ben bana düşünýärmi, men ýan kaýdandan ýarymdan çykaraýma, ondoňam hüjüme geçeňde hereket et, köpek hereket et. Ha öyle. Hani görürsün. Ýöne men uruşdum. Dogry. Sen uruşdyň. Ondan men näl? Hemmelerim gördü. Emma sen karşıdaşyňy ýeňmek islemediň. Näme ýalanmy? Şoň üçin sen bolşuň biziň hemmemizi oýlandyrýar. Biz ikimiz düşünüşmeli, han oğul. Men öz söýgümi goramak isledim. Şınaryň kakatynyň bilen söýgümide öz radylygyny bermejegine men dogry göz ýetirýärdim. Ýa-da çekilýän men sana ýa-da ýöne özüň urdurup durdyň, näme özüň urdurýan? Ýa-da çekil ýa-da. Emma maňa garamazdan Bak. ýarışda ýeňilmeli diýen düşünje meni gysyp goýup barýardy. Şınaryň kakatyny öz hormatymy bildirmek isledim. Ýöne bir tarapdan bu pikirleriň ýalňyşdygyny da düşünýärdim. Onu men olaryň garaýşlaryndan da duýýardım. Stop. Bak. Durma bir yerde. Sen maňa onu ýeňdim diýersiň. Diňe ýeňiş bilen kanaгатлanyp bolýan bolsady. Men sen ýeňişiňe tötäleýin hazap edýän. Ýer bolýa. Men sana ýeňip durmaýyn. Ýer neçe bolsa sen ýeňdim. Ýöne bir zady bek belli. Yarış. Diňe. Ýeňiş üçin ornalýar. Şoňa düşün. Sen geleceğin öňünde özüňe ikilik etme.
Görüşdi. Ataň hylama diýipdirler. Men sen ýagdaýyny düşünýän. Ýöne bir ýerde ejillik etmäge hiç iltihat göremem. Şaýda Allah hakda oýlan, pikirlen. Gerek bolsa men ýanyma bar, maslahatlaşaly. Sağ olun İlyas Sürtüýüç. Bolýa, sağlykda görüşeli. Çınar. Men seni söýýän. Ediýäniň näme özüň urduruyor. Enninle. Men ähli erkim durkum. Fursaty berdin. Diňe sen bilen maňdy. Barda ýeň onu ýeň. Berekerler men senden radi. Yankı bolsun taklida kerek edip. Hüzümü. Sen hökman onu ýeňersiň. Seňniň ykbalyň, Barda ýeň onu. ýaşaýyşymyň gözbaşy. Sensiz bu dünýä maňa juda dar görünýär. Sen maňa aýdan, eger agam başarsan ýeňgen sözleriň bu ýarşyň adalatly çözülmegini getirdi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bizim ovamızda bir çınar var. O çınarı biz aşıklar çınarı diýýäs. Her bir aşyk bolan durmuş gurmazdan ozal hökman şu çınaryň ýanyna baryp ýagşydan ýagşy arzuw dilek edýärler. Menem dilek edipdim. Bu durmuşun sığınaklarının neytene. Kakamın ıkbalı menine qaytalan ya. Oň süýgi zerarly düşen ýagdaýyna menine has gowy düşünýän. Şu ýerde men bir zada anyk göz ýetirýän. Maksat öz süýgini ýitirmeler. Her hal nähili ýagdaýa düşeňdi-de ondan başa çykmagy başarmaly. Maňa nide ýol ýok. Hereket etmeli. Ýoksa giç bolar. Narkeç, ana ağlaman koydun. Yer şu tayda ağlar ya ne mutlu. Narkeç,
Ana ağlaman koydun. Yer şutayda ağlar ya ne mutlu. Bizim durmuşumuz hiç adam kovalmadı. Beydiyme ne yapacağız, beydiyme. Şunu emi diyen sana. Sen bana bostan yadımdan çıkardım deyip suratınam kitapların arasında saklayamam. Yer saklandı ne? Men ta'n ikilik edem o. Sen beni süymeyeni kenin. Ne yapacağız? Men bilen yaşayanım oradan. Seni bostan hatta fikir Ana ediyen. ağlaman koydun o nerede? Bedir. Ben neyim şimdi yan? Bostanın başka kişinin ayalı. Sen onu yattan çıkarmalı. Yine vakti gelir yahtan çıkarır. Hani koşuş? O vakit gelir. O vakit kaçan ilmeli. Bilem ok. Yönü sen men katsama. Allah yırtış suratı. Yok, men onu başarmam. Başarman. Onu ödüm. Dur, saklan. Sen ne diyenin ne emin artıç? Sen bu suratı ne edeydin? Menini sen bilen yaşap bilmen. Narteç. Han dur ayak çekmeden hem beni düşünürüyün, Narteç. Dur sana Narteç. Dur menden hem beni düşünürüyün. Narteç. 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 Han kapıyı açsana. Bolşun neydi? Beyli kahır eder ya, ne moruk dur? Han kapıyı aç düşünceli. Narteç. Nazarcan. Gel oğlum. Gel hani. Oğum yağdaylam. Okuldan geldim. Sen bizim borçumuzu kendi orunu sürüp durma. Öyle. Gel hani. Önlüydü görse, sağ ol, Yepes. sağlıklı görse. Bol ya. Ne öyle? Şükür. Sağman geldin mi? Gelendir. İyilik midir? İyilik Sol ya. gidişin mi olulu? Bir de düğünden beri sol karışık oturuşumuz. Araşılmadık ya da yüze çıktı. Yerine çözmeli oldu. Son için uçmalı vaktimi yütkütmeli oldum. Ha şeyle mi? Yer olsun meseleni çözebildin mi? Havala, çözüldü. Hay bol bile ya 10 yıl olsa. Yor beyip durmalı. Öyle gireli. Yor. Dost. Yine ben sana çay getirdim. Hani gel, bilece oturup çay içeli. Sen söylediğin men sözüm yok dost. Yöneten şeyde oturacak mı? Sen ecir çekişini inni mena arkayn seredip durup bilemok. Bolmasa maňa aç yüregiňi. Maslahatlaşyp bir netije çykararys. Mundan gün bolmaz. Sen özüň daşyňdan maksinlaýsaň, bu gidişiňi gitseň sen özüňi ýitirersiň, düşünýänmi? Yeri näme ejir çekýän? Söýýän gyzyň bilen duşuşdyň. Duşuşdun. Ne duşuşdun? Sen duşuşdyň. Ýarşda da ýeňdiň. Başga näme gerek? Men sınaryň dogany ýeňmellälim. Innon qaqaty maňa hiç hasan qyýdyny bermez. Bermese alyp gaç. Alqaç. Hawa alyp gaç. Bilýärmi? Sınar bilen men bu barada gürleşdim.
Ýöne ol netije bermedi. Sen ýene bir gedek diýip gör. Belkim inneder. Bolmasa telefonyny ber. Özüm jaňa dey. Ýok. Sen bir jaň etme. Häzir özüm seni inanşarym. Yer näme boldy? Näme edip dursun? Bol gürleşde. Bolmasa telefony ber, men özüm gürleşim. Alo, Çınar. Salam. Howum men, Nazar. Çınar, sen göretmeli. Men sensiz ýaşap bilemok. Senden haýyş etýän, maňa emne jaň etme. Saňa men derarly diýen ýeterim gaýdy görken. Sen näme, aglaýam? Menmi? Kowa, ağlaýan. Çınar, biz ökman görüşmeli. Ýok diýme, haýyş edýän. Men seni söýýän Çınar. Dur, goýma telefony, Çınar, haýyş edýän, biz ökman görüşmeli. Çınar, men sensiz ýaşap bilemok. Men seni söýýän. Diňe sen nedir men bagtym eşitýänmi? Çınar, sen menden ýüze urmelläsiň. Biziň kugurna or. Sen indi meni görüp bilmersin. Ertir bir maşgalamyz bolup türkmen maşa urýas. Erteri diýäňizmi? Men ökman bararyn. Siz gelýänçäňiz garaşaryn. Atamyz bizi mihmançylyga çagyrýar. Polya. Polya. Hoş. Çınar kim bile urlaşdın? Senden kim bile urlaşdın diýip soraýan. Çınarjan edim bilen Nurjanyň gelejegi barady menim köp oýlanýan. Maňa çağlaryň bagtly bolany gerek. Toy eder. Toydan soň dünýäň islenlik günjegine gidip olar goý din jansyrlar. Bizde mümkinçilik bar ha. Ola, Hudaýa şükür. Çağlarymyz bagtly bolsalar bolýa. Sana son kuatlar bir zada bolýar gaýdy. Ýaşlygymyz ýatlap. Bir yerlere gezmäne gidersiz, ha? Ejengden zat girleme Çınar. Dogry aýdýaň, Nefes. Her ýylam şonardy gödýär. Ýöne iş wahynasy bilen her ýyl soňa goýýar. Hökman gezmeli, gown açmaly. Şu gelege seni öýdüm bilen alyp gitjäm gaçşynam. Men näme diýin jalatym gelýän näler öýdýäňmi? Ay ýokla, seni öýden çykaryp bolan okla. Altı ulaw sakla. Deňide bir sýyllalla. Oňam bir gurrun barmy? Seýinlemaly bolsa seýinläýär. Ýoksa da beýliğine mi ýörelmi? Ýok, deňme. Goýat. Görnä hili gözellik. Suwuşum çyksa, näýe gorkanadar? Wagt suwa düşüp bilsek gowy. Ýöne biziň wagtymyz ýok. Çınaryň haýty çor bilen geljegi belli däle. Dogry. Gidelim. Oda soň çörse. Düşmanyň arasyny ýokla.
Olsa da vaktına geldik. Ferit kafam öden gelayipdir. Alat etmediysem öyle gelayipdir. Her zaman olsa da vaktına geldik. Ferit kafam öden gelayipdir. Alat etmediysem öyle gelayipdir. Her safar şey diye de. Bağlılığım veriyor. Gelin bakalım. Adara kalman derken. Adarım o. Aydiyanın da. Aman elim ala. Kum yağdırdı. Aman. Altına getirdim. Gel artık Mary. Oglanlar çynara geldi. Ýönüň ýanyna adymken Yerini nämese gowwarka. heretmeli, hetip etmeli, men çynar bilen gürleşmeli. Aýdýanyň dogry. Ýöne näet görmeli. Yeri. Näme dymdyňyz? Beýde otursa iş. Ana olara uğradı. Näet ýas? Alty olan ýerine galma. Tuvaleme. İki ayaklı iki unne değilenme. Sen men gözümün alnına ulolluğuna bağlan. Han oturan şu yerde yine bu soğuk otturdu menden. Alnın altın açık olsun. Bağıtlı ol bağlan. Hani menen seni kutlayayım. Bağıtın olsun gayrı. Bağıtlı olsunlar. Bostan çağlar bağıtlı olsunlar. Ta oğlum. Çınarcan. Bu näme borlugy içi? Bu näme borlugy diýen? Gaýdam. Taňa näme borly? Men hiç taýda düşünüp bilemem. Bu näme borlugy içi? Senin edýäniň näme? Asıl siz bärdimidiňiz? Hemme işler uğruna. Men üçin şu gün iň bagtly gün. Gutlama mihman mar gelipdir. O odanam geläpdirler. Osmana da siz sorayalar. Olya varyan. Bossan. Sene maşak düş mihmanlaryň ýanyna bar elek. Eglenmegin Bossan. Häzir barýan. Bostan can tuvalime kutu bolupsyňyz.
Odanın haberlik Çınarcan Nurcan'a dercerinden. Toy tehedini belleyenini eşitip ovadan göl üşük kaydı verilmez. Koçmarat, çağının ağlı vakti açık bolpun. Ha oğlum. Öyle mi? Ha oğlum. Bir gelmesi hani ağamız gördün oklu ho. Vay, ağam uğurdun Ha. Şu men toy alıp kaytmacak bol perda dedenler. Göre onu. Men ağama gelnecensiz geleyim. Gelnecensiz gelsen men sen yüzün görmerini üttüm. Sen bir radaydan ağam yuvaşanlar bildin mi? Nazar, gelin mi? Bolya, düşündüm. Düşündüm. Sana karışayım. Bolya. Bolsa da adamlar adaş döýdiýän. Wagtama bir çene varandırla. Onna şey delin, men häzir begli bilen o ýerini görüp gaýdýan. Alty sen bolsa, bir de şu ýerde garaşarsyň, bolýarmy? Bolýa işiňiz uğruna bolsun. Gideli. Sen nire? Yuvaş ol. Men Çınar görýän. Sen görýänmi? Owa, menem görýän. Sen bärde galarsyň. Hamdur, näme etjek bolýan, düşündir. Men Çınar görjek bolmaly. Feratap bol. Çınarcan balam. Eçetinin itiyanın näme? Baklatınca kat dele. Menden hiç de soraman. Yemek var mı çediyenin? Senin elinden canım koşur. Yok, ben size düşünüp bilemem. Geleyindir öyle. Görün karşıladı. Hoş geldiniz. Geleyim sağa mı? Thank you very much. Korkun musunuz? Gelin, geçin. Geçin. Hoş geldiniz. Geçin. Bu görýän sport toplumymyzda ýaşlarymyz üçin ähli şertler bar.
Dünya standartına qavat gelir. Siz onu häzir öz gözüňiz bilen hem görersiňiz. Bu toplumda sportun türlü görünüşleri boyunca türgölleşip geçilir. Boks var, erkir görüş, judo, beýlek görünüşler var, suw dezmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ile bir yerde boks geçerler. Var, suw dezmeň görünüşleri. Garaz, hemme zat gözüňe tutulun. Häzir ýakyndan tanýardyňyz. Ile bir yerde boks geçerler. Salamu aleykum. Salam. Salam. Salamu Turdu Salih başhunarman. Salam. Ýem başhunarmanyň ornunbaşary geldi. Siz meni bagışlaň, men häzir gelýän. Geliň hani. Gözüňiz aýdyn. Biziň talybymy dünýä ýarşyna gatnaşmaga çagyrýarlar. Näil görýän? Kimi, nadarmy? Daha kim boldum? Salam oğullar. Salam. Yeri taýýarlyk näili? Oğul ýaktyrdy. Tuveleme. Şeydin. Murat, sen onu oğulları saklama. Oy turgulleşip geçiverdi. Bolýar. Analyň dowam etdirberin. Hani men gerçegim? Dem durman gerek. Bağışlan, nazar menden urusa sorady. Anlatlanım. Näme? Ne eliň şeylerek tut. Denem urgulary geçirber. Oğluk manur. Ondan denem ona ruhsat berdim. Menden ruhsatsız talibi okularının boşatmaň diýip näçe tapar aýtmaly ol. Dinle meni. Maňa sen hiç il düşünürsiň gerek gal, eşitýärmi? Sen maňa şoýudy ýertiriň ödünni gaşymda turdurdyň. O daşaryrda ýaşa gitmeli ol. Düşünýärmi? Beýle gurdatmadan bolup duranaga. Talibi okudyny goýberany üçin bolsa, jogap bermeli bar. İlyas Turdiç, men onu hut şunyň ödüne tapar. Men mihmanlymma. Ýigrägidin bolsa tapyň, düşündiňmi? Ýigrägidime düşüp gelýän galyň. Ýeşiň bilen boluň. Yürüň, başka yerlerim orkudayım. Ayırmın eline akdatları. Ayır. Hani den gel. Nadar nirede? Den on nireyden ne bilýän? Bizden hiç tak gilleme. Salam kaka. Erterin hayırlı olsun dedim. Geç otur. Näme gaýgyly görünýäňle? Otur. Häzir daýyň hadaryň iň gözel ýerlerini görkezmek üçin gezelenjek gitjekdir. Gidinde daýyň gämisine aýlanyp gelin. Diýinjiňizi alyň, göwnüňizi açyň. Isleseňiz şähere daýlanyň, ha? Nepes saýyň nury kiýiňiz üçin alyp berjek täze jaýynam sirlaň. Bolýarmy gyzym? Kaka, men belki bu yerde galar. Bir hili özüme ýeretdiýän. Dogrymy aýtsam, men bir ýere dinç almaga gelmedim. Men sen aladaň üçin, sen bagtly bolmaň üçin geldim gyzym. Daýymyň köýne gämisimni gedelenje desim gelenok.
Doğru aydan kıydım. O gäni köni. Yöne islesen daýyň täzesine mi alyp biler? O gämi daýyň geçmişini ýatlady ýa. Sen bu zatlara soň düşünürsiň kıydım. Kaka, Nura durmuşa çıkasın nelenok. Sen näme meni ýüze garatmak isleýärmi? He, Çınar? Men sana bir zat aýdaýyn kızım. Bilseň, Nuri kiňiz henil çağa kaňyz. Senin bagtly bolmaňyz üçin nepes saýyň bilen ylalaşa gelipdik. Ine şo günem gelip ýetdi. Kakacan, yöne men Nuri'ni söýen mokta. Kıyıdın diýän neşitdiňmi? O nämen söýgüsi? Kıyıdın akly çarşyp ýörüý diýen. Dinle kızım. Daýyň özüniň ýekedi ikraryny sen bagtly bolmagyň üçin bagyş etmek isleýär. Sen bagtyň diňe şolajakdy. Bilen tohumumuzda henideçen ýa-da adama qyz berip, ýa-da ýatdan qyz alan ýerimiz ýokdur. Nha, şaýdarlarma ejeň şaýatdyr. Men onu gelin edip alamda ýüzüne görmendim. Kakamyň 2 aýdan sözüne razylyk berdim. Anmasaň bara taňgy sora. En atan sözü çağlar üçün mukaddes olmalıdır. Men aýtjagym aýtdym. Barsaldan aşak üçün. Hana köşeş kıydım. Kakam denilen olaycan var. Sizin bana doğru düşünmenizi isleyen, men sizden haýyş edýän, men Nuri'ni söýemok, men asla durmuşa çıkasym gelenok, sen näme üçin meni mejbur edýäňiz, näme üçin? Yok, men ısmarmy näme üçin çeýdiňiz, çeýdiňiz ýa. Yok, men oğlany asla söýemok düşünýäňiz, men men onu ýürüýär. Men onun ýanyna barasym gelenek. Eger meni Nura durmuşa çykarsaňyz, men hiç açanyň bagtly bolup bilmeýän edýän. Aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere. Adımı aytsam sizlere ya kadal çiğdire bizlere. Uzilme bak can sağlığa arzuva edyene bağlama. Arzuva edyene bağlama. Ay alle yalle can alle.
Qarşılanın üçün sağ ol. Yer ondan oğullardan haber alabildin mi? Men sana can etip ýagdaýy aýtma. Şu wagda çellik olar gördüm bildim diýene ýok. Yok, oğullar şu yerde. Şu ýerde o hökmen tapar. Tapmaly, wagtymyz gaty çäkli. Wagt men ulug belgilerini bilemokda. Ýoksa olar tapwa bordular. Hani ikimiz bir zat anyklar. Eger olong minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tap öýleýän bolsa, onu olar tapmak bile kyn näşeyle dämi? Şu sagat näçe? Çünki aýdy. Eger olong minip gaýdan ulugyny bileýemizde sen tap öýleýän bolsa, onu olar tapmak bile kyn näşeyle dämi? Şu sagat näçe? Çünki görmän. Men häzir derre oglanlara jaň edýän, olong ulug belgilerini bilip berýär. Geçin. Tok siz meni. Ýörün onuna gidelim. Bahar gaýdan datlaryny şu adam mülkim Türkiýe. Siz onu bir eşden bolsadyň. Wah onu ýa-ni. Alyan. Gaýtmalym. Anma gowy beredin. İçime girardy. Yılgarın. Görmedin mi? Yine şeyle, howa şeyle. An men gelmegim nerede? Olafıl berde kene. Düşürme meni. Ben bir diye koy. Yeri, yennem molla. Sen näme maňa gelindigim diýen? Men sen gelinligini däl düşünýärmi şoňa? Düşünemok. Toy tegedim diýen bellenne. Men radylygym bolman, toy bolmaz. Men hiç wagt sen gelinligim bolman bilgin. Bizim ıkbalımız, çağılığımızdan çödüler. Inni bizi hiç kim bir-birimizden aýyry bilmez. O sen diýenliň hiç wagtym bolmaz, tamam bile. Görýän welin eglene ediler öýdi. Siz bir ýerde galyň. Men özüm bir arazyny taparym. İstesem menem sen bilen gidey. Yok siz bir ýerde bolun. Altı bilen bellenen ýerde garaşyň. Men özüm gelerim. Gideli. Yerini sen şeydi pemmelerden öýkülýär gortdurjakmy? Daş töwerüňe teret. Nähili göderlik? Biz iki çäk, deňiziň orta arasynda, gämiň hem edil öňünde. Titanic filmindäki ýaly, ha? Aşyklar ýat salyat, ha? Şana. Oy, sen bolsun nähili, çek elini. Men öz gelinligimi jokladym. Men sen gelinliň der. Näme? Bolmasam bugün erte bolardyň da. Men gakarlyjam. Yeri kilçermäň betetsene. Edenim molya dip inni gödöklü edýäňmi şeýlemi? Men taňa gaty beletdirim. Sana näçe tapar aýtmaly? Maňa adar berme, goý meni öz günüme goý. Men seni günüňe goýman. Goýarsyň. Sen men ejir çekmek misleýärmi? Yer bolýa. Men bu zatlara çydar. Ýöne şeýle bir gün geler şonuna diňe men itleýişimçe bolar. Şu wagt ketýän oýnyňa ökünmeli bolsun. Mun sana söz berýär. Bileningden galma, çek elini. Aýyr elini diýär. Borşuň nähili? Men seni elini çekmem. Çekersin. Maskara. Salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Näme hyzmat? Maňa siziň kömegiňiz gerekdi. Aýdy ber. Bir gaýrat edinde meni boş bolsaňyz, görünýän kenary äkidip getirip bilmerdiňizmi? Bolýa. Bol kömekleş. Hakyndan gaçmarsyň ha. Hakynyň gurruňy bolmaz. Bol min. Salam. Salam. Bağışlan ol men sizin oğulluğunuz var da. Näme oğullar tapyldy? Görünler var. Gaty gowy berek elde. Gidemen şeýle bir degenlerdiňiz. Murat. Murat. Çaltyrak bol oğullardan habar var. Oğlanlar tapyldymy? Öýde tapylan ýaly görünler var. Men häzir barýam. Ulug çykalga getirin. Birem häzir aşak düşýär. Murat. Murat bir aşakda garaşýar sana. Ine vardım. Sen maňa garaş. Owa? Näme boldy? Çınar? Düşünmedim. O näil gaçdy?
Kim bilen? Men bağışlan Osmurad ağa. Barda godaç bir salım içine olup geçti. Mene näme düşünüp geçmedim. Gämi kenara gelenden kıydıňyz bir kayıklı oğlumdan kaçıp gitti. Hawa, oğlanları uğrattık. Uğrattık, men bağışlan Osmurad ağa. Ay pankelle ditani. Tapın oğuydu. Osmurad näme boldy? Bolya biz häzir barýas. Oğuyda yine bir hokka çıkardı bize. Hır. Dur! Haklan! Dur diyen ben sana! Dur! Haklan! Bağırın kaçıp durun derdi! Dur diyen! Yine var ya dur! Haklan diyen ben sana! Oh! Haklan! Gel Dur diyen! Tutturma! Dur! Saklan diyen! Nazar! Gitme! Kuyularım gitme! Nazar gitme! Kuyularım onu! Hanım desedim! Haş ediyor! Gitme! Boşuna neyli? Dayan gözüme görünen! Şuna! Erkek! Benimle seninle baş başa kurulursan! Min! Bilmedim. İşim bitse baran. Daha yok man son bilmem. Ne ettin aymanı? Baramda düşündürürüm. Öldüm sana can ederim. Ne var geliyor? Bolun gidelim. Sen idin beni maskar etti. İyle çıkar yal etmedi. Bağrını sen koyadın bırakar. Çok idini seyrettik ben sana ne çığlık ettim. Betet. Korkun näme? Uçunun ok mu? Näme maskara bolup dursun? Aho kaka. Bıgı çağa dele. Nipesin önüne o meni yüzü gar etti. İnni oğuydun başka teyirsin badın uluyun bilye. Maskara etti. İnni oğuydu öğüt ellerimle bok öldüreymesem karar tapman. Andur. Kaydiydin ha. Näme beli yeldirgen ýar bolup ýördüm. Entek üýtgeşik bir bolanat ýoga. Epet öz adammız. Onu şuň tanamaly elbet. Ol sen gyýdyň öz oglundan kim görenak. Ýöne ýaşdan gurşmada ulanak. Genidem çöreňiz bitine edil üstünden bar aýpsyn. Toýa gelen oğlanlarym gyýdgaş diýip urşup durlar. Aklyňa tygajak zat del. Hani sen aragyň meňe ýarma çagar. Oň bilen özüm bir gurduş göreýin. Çınar! Düş aşağı! Düş! Atan röşek diye! Hani gel gyýdym meňe ýanyma. Näme dursun geç söyle! Ýanragama geley. Vay bo. Sene görýärsiň bilen ataň gahargalarını zymdyýat etdiň. Atacan, sen Nuri'ni tanandı. Onu dana men Allah gelye, ol ervet atam. Men onu halam. Men sen Nuri'ni halamayanyny bilýän. Eger halayan bolsaň ataň öýünden gaçyp gitjek bolmady. Şeýle dämi gyýdym? Atacan, men onu ervet niyet bilen etmedim. Diňle gyýdym. Kakam Bahir meni daim gyýdyna ýördi.
Men onu tanımayadım, men onu görmeyendim. Onun yüzünü toydan son görüp kaldım. Emma men sonunda da atamın sözünden çıkmadım. Nurini halam mokta. O arada köp oylanyan. Üyedisliğime karşı gidip yaşayabilmeni atacağım. Hani ağlaman oydu köşeşek bolaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat olmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kıyıda durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olmanı isteyez bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adamı bilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz üstlerimize göre durmuş kurmandık. Şu gidip yaşayabilmeni atacağım. Hani ağlaman oydu köşeşek bolaydım. Sen yaşında kanmana enen bile durmuş kurmak ansat olmadı. Yönü enen atağın sözünden çıkıp bolayamın hemen. Kıyıda durmuşa çıkarmak, oğul öyörmek bir en atağın borcu. Biz sen bağıtlı olmanı isteyez bağlacığım. Yöne yanlışlık ahreyn bey. Halamayan adamı bilen bir günem yaşayabilmen. Hiçbirimizden öz üstlerimize göre durmuş kurmandık. Eğer de sen maşgala namızı, bilin ağrayımız hatta fikirdiyen boldun. Bilin diyelim dedip durmuşa çık bağlam. Hiç açan men daimin oğluna durmuşa çıkman. Hiç açan. Kaka, sen canını yakıp bana gep düşünürecek bolyan. Bu gepe düşünecek çağa menden oğa. Halbet et. Behlip kıyırıp durma. Borçun ne? Sınazdan bir de düşünür. Başka hiç ilgep kurun bolup bilmez. Eşittin mi? Toy tehedi bellenni. Men sözüm söz olur. Men ölsem Nura durmuşa çıkman. Lalet! Koç Murat. Borçun ne? Bosan. Yığına gıydın. Olmasa men öz hareketlerime cevap verip bilmem. Häziriň özünde de toya tayarlyk görüň. Özüm şu gyzyň taşyny ýaýyp beren görmeýin. Biýdar bolnum şoň taşyndan. Men elimi goýýar. Indi sen men ýetimdi. Sen men üçin ýykyjy dedi başlyp bilmedin. Hayır, çekilin. Çınarcan beýdi. Hayır. Çınarcan. Menden boşman haypım gelýär. Bütün emrimi gorkup tedin çıkarman ýaşaýar. Men seni göredim gelýän. Senden ýetimden. Ecemcan. Ececan. Sana ne molya? Karşı edeyim. Ağlama sana. Yığırım yılmından odol. Ne emecek? Ne molya? Ece. Men sen ýaly ýalyňy galypdy. Netjegim bilmän bagrymy ýere berip ağlandyr. Şonna men garmy işden tapylmady. Nadyma ýetişen bolmady. Ececan. Can için bağışlanı, hayiş ediyen bağışlanı. Menin gönlüme değitmeyinmedi, can için bağışlanı. Kerem. Sen menen sevmeyen adamyma durmuşa çıkardılar. Hiç bilen sever yarımdan ayırdılar. Şondan beri yalňyz öz hasratim bilen ýaşaýan öýdüm. Kakaňa da barym ýogum bar. O ýödalata bilen ýaşaýar.
Bu dünyada iki tek dayancım sensin aydım. Dünya sen bağıtın deyip yaşayan can balam. Eğer oğlun hakikattanın süyyen olsam, bağıtım için uğraş balam. Kakını kalsa sana hiç vaktim radilik vermez. Canım edim. Can, mehribanım. Sen bana düşünceni men biliyordum. Men ıkbalma sen parksız olmacağına. Men onan yadım. Ecem can. Kuşuş balam. Canım edim kuşuş. Beni bağıtsız ecir çekip yaşanını men bilmeyenlerine. Ikma seni şeyde yolda araptır Ecem Dostlar. can. Aşağı düş. Hayır. On ýaly bolsa öňre aýtmala kelinize. Şu wagta çellen ýerde bolduňuz. Inni ýadyňyza düşdümi? Men size düşnükli edip aýdam soň, ne gaýta-gaýta sorap dursuňuz. Inni nädeýin? Ay, ber sen aýşo narhyndan. Olar bilen çekeleşip durmagy menne wagt. Bolýa diýdimi? Çınar. Vaktim vardır gaydım. Var. Şunlar? Sen nire var ya? Dur! Gitme! Aha yine kaçıp var yara. Çınar. Meni gördüler. O Sura dağı. O Sura dağı. Ne oldu? O Çınar'a yine gidip var ya. Nereye gidip var ya? Aşuğa çıkıp var ya ne gördüm. Ne için onu sen saklamadın? Akmak değil seni. Derdik. Getirin durmağında parçalar kaytak getirin. Hemme da kadalı. Soňşy näde sen? Yerbinem boldy. Hani kurulundan Deli alıp geçtin mi? Yok yetişmedim. Onu sen bärde galmaly boldyň. Size doğru düşündüm. Degişli bölümlere habar verin. Birinci, men 5-nji. Bitir arasına şo çağırýar. Şäheriň demir galyp ýoluna 20-nji kilometrine. Yol hereketiniň düzgünlerini gözök bolup geçdiler.
altı sakla ulu koy. Bir düşeni özümüz aşır. Gaslanmasana da. Saklamda oku. Beh, ne yaşına para etme sana? Sakla diyen mi sana? Ne var? Kimsin aralı kaç? Bunlar benim adımı saklar. Kaçın. Hani o dronları tudon çıkarınca derri üretken amaların gözden geçirme. Benim olsa olla koy. Hemen bu drone'u hata varın. Birinci, hatabat geriyen. Şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük bolonlar var. Eşleyen mi? Gelmeni talep ediyor. Hani o dronları tudon çıkarınca derri üretken amaların gözden geçirme. Benim olsa olla koy. Hemen bu drone'u hata varın. Birinci, hatabat geriyen. Şehrin 20. kilometre. Hani men kıydım. Hareketinin düzgünlerini gözük bolonlar var. Eşleyen mi? Olur saklanırlar. Hani men kıydım. Kıydım nerede? Urşup dronluklar hedef Polisiyanın cilveyi... Biliyordum hemen şokuydım şehitçevini. Ne çevede kayttım ben size? Bir diyene ağır vakıttan, bir de koşması. Biliyordum ağır şeyle olacak ne? Sıpaydı koydan. Sen ağlayan mı? Sınar. Men düşünýän. Sana şu at ağır diýýändir. Ýöne men seni söýýän. Söýgüýümde şu hödürmelendir. Sen maňa anan. Men senin bilen bagtly boljagyma inanýan Çınar. Men diňe seni söýýän. Diňe senin niýbem ýaşaýan. Hanım maňa seret. Sen men gözlemde ýalanyň ýokdugyny görýänsiň. Men diňe seni söýýän. Şu söýgülerim ýaşaryn men, Çınar. Haýyş edýän ağlamagyň betesene. Belki men ýalňyş bir iş edendir. Şeýle bolsa bagyşla. Ýöne dymma haýyş edýän. Sınar. Hanım bir zat diýsene. Gep, sen ne der? Ay, onna näme-de? Men bilmeli ahyry. Men kakama yüreğim ağrıyor. Oraya içersen beni bağışlama. Koy ağlama. Haýyş edýän. Sen ağlasan yüreğim paralanýar. Kakam bizi bağışlar. Inanaý maňa. Hanım maňa seret. Ağlama. Haýyş edýän. Biz bagtly bolarys. Gideli wagt boldy. Ýür. Hay bir yerden ne bileyim.
Benim son yerine uluk giyce gözlenmediler, netice olmadı. Bir alacın tapmalı bu orta. Yön olur, Oğlundan salgı veren yere şu olmalı. onu neyme deydi ne? Oğlu. Anıraklarının bir görülü, bolya mı? Bolya. Oğlanlar biz hükman tapmasak bolmadı. Diyecen el badımdan ama atar. Men fikrimce olur uzağa gitmeliler. Onunla şey deni, şu yol bilen gidiverel, belki önümüzden çıkayat. Şeyle oldu mu? Bir taraftan geleni katı oldu. Oğlanın davatını çözmeye kömek ettik. Yaşlar da. Hava. Şu kete oylanmanı adetmen, kanı kızmalı gidiyorlar. Ne olmalı? Doğani? Azıcık yoşat. Doğru değil mi? Ay yok, bu taraftan geleni aldı, o değil. Ya men yanlış yapmayın. Siz şu kaptalların elleydi. Şu yerde qaraş. Al sana gerek olsun. Asıl gözlep gören adamımız değerde olsa ne edecek? Geri, nazar ne hili? Salamu aleyküm. Ve aleykümselam. Oğlum gelinlik mi? Hava. Tüvelüm. Salamu aleyküm. Sağlık mı? Ve aleykümselam. Meni bağışla. Yürüm onunla gidelim. Hanım oğlum, basın bırak. Yürü. Yerleştiniz mi? Uğralı. Öýdüňizi gynamaň, bostan elnece. Gıydyňyz ýat ýere gitmän rahry. Agamam ömür boýunça gaharlanyp ýör weli. Inni boljak iş boldy. Etjek alasyň näme? Ýöne goçmura dağan sen obaň açypdyr. Gitdi gıydyňdan özüň habar tutdymese bolmaýar. Bu ýerde günäside däl agry. Gaçypdyr, bagtyny açypdyr. Obamyzdan töwella üçin gelen ýaşylygyň ferini almandyr. Ağamın beyt qaharlanıp görmese bolmaya. Qowtala alasak bolmaly. Bu barada dogrymaýsam men gyýdym Çınar janym. Öýde gamyň oglany bilen durmuş guranyny begenmänem durmadymla. Ýöne kim ol oglan? Nähili maşgalaň adamdy? Şu barada men hiç zat bilip bilemok. Ýöne bilesim gelýär. Dogrymaýsam bu barada ýdap soragan bilip bordy. Men Goçmuratdan çekinýär. Oň men bolşuma gahar etmegi mümkin. Gıydyňyz gowy ýere baryndyr, bostan gelnece. Aslyny o oglanır sady gowy bolýar. Çynarjan erwe oglana barmaz. Men oňanan ýan. Görýän bolup obaňda da gelýärdi göýdýär. Kana ulaw sakla. Hem boldy gelnece. Bilýärmi? Sen oýsa oba barda. Ilki öňden çykan adamdan aman pelwanyň öýüne ýerde diýip sorap. Onu bulawada bilmeýän ýokdur. Sen şu ýerde bolla dendiňiň alyber. Meni ýepýadalap barjak. Ay görüň da bostan gelnece. Sen onu alat etme. Öýe barda şu ýerde bolýar. Men bir ýumşaglany. Soň agamdan käýinje almasam Hiç bolýar. tadı gaýretme, bar ber. Olya men gittim. Özüňiz gelerdiňiz da.
Nimmeler eştin, men Çınar'ı söyyen. Men seni söyyen. Nadı, ben seni haş etken, ben dedim mi? Yok, men seni söyyen. O eştiler hem Orada sen beni takmarsın. Dur Çınar. Yok, dur Niye çok var ya? gel. Men oyna diyen. Dur çok gel. Dur diyen men sana. Çınar, sen nerede? Görsen nerede kedim? Handır ani, dur diyen men sana. Çınar, dursana. Yok, dur çok gel. Niye var ya? Çınar, dur. Men var ortaya adım tutarım. Süydüm. Howu seni süydüm. Her bir ädimim sen mukaddes adyň bilen ädýädim. Sen şeýle bir ynjyk, şeýle bir ketjal. Çünki şoň üçin men seni süýýän. Süýýän diýsem-de sen ödüňi kiýnetme ýarym. Men seni süýýän. Ananamok. Süýji sözleri bilen sen meni aldyýan. Onda men ýene de gyýgyrarym. Men Çınar süýýän. Bayram. Yok, gözlerimin anamok. Bu sen mi? Salam bolsan. Sagaman owaňy dolanyp geldimmi? Gözüň aýdym. Ýaňulugdan şonu gördüm-de salamlaşaýyny gaýdy berdim. Biziň görüşmänimizde göni 20 ýyl. 11 ay. 7 gün bolanlar. Obadan çykanda maza barsak. 8 adam üstüne başla var. Sen meni unutmaňdyň. Bağışla meni Bayram. Menem seni unutup bilmedim. İkimizin soňky aýralyk fursatymyz hiç men hakydamdan gideler. Haçanda men durmuşa çıkaranlarına ovama dolanmalygy ehd edipdi. Bolýarmyň hem. Bolsan. Özüň gaýnama. Babar. Aqbal oyunudur. Maňlaýymyza ýazylandyr da. Hemişe men, sen, aýdanlan hakda. Ken pikirlenýän. Sen öňüňde ödümi gaty günäli saýýan. Bolsan, haýyş edýän. Muny sen islemediň meni. Ýöne näçe? Aqbal bizi gaty uzaratdy. Sağlıklı Bayram, yanındaky Bolsanmydy? Owadur da. Ýanyndaky durun Bolsan. Owa doşmaz. Tu ölüme gözüň aýdyn. Bütün owaň adamlary toýuňyza taýýarlyk görüpdir. Bolsanja, senim owaňa gezmäge geleýdimmi? Owadur da. Seni görenden tanadym men. Sürdäki öwüşlerden toýuňyza howat berjekdirin. Toýuňyz gutly bolsun. Çağalaňyza gowanyň. Men düşünmedimle. Sen näme? Habarsızmydyň?
Men oğlum Nazar, sen gıydan Çınar'ı alıp kaçıptır. Çınar. Ol nerede? Hani men gaydam? Olar şarlawykda. İkleden biz o yere barıp bilerdi. Hova. Men gaydamy hükman görmeli. Olar ören şadiyan, bagtly. Sen olary bir görsedin. Olar edil goşa umriyalik, bir-birini görmän durup bilen ok. Nazar oğlum, tir wagt taşary urtda geçe kalkary ýarşyna gatnaşmagy diýer. Çınarjanam okujak diýer. O ýokuz, bagtly bolsunlar. Çağalanmaz bagtly. Bak balym oyununu diýseni. Bizim Çınarymyzda keramet bar. Dogry aýdýar. Keramet bar.